Türkmen kardiyologu öz homoseksuallygy hakynda gurrun bereninden soň Türkmenistan üçin uly galmagyly öwrülen waka bilen baglylykda ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrligi saglyk işgärleriniň arasynda däp bolmadyk jynsy uğurly adamlary ýüze çykarmak tagallalaryny etmäge başlady diýip Türkmenistanyň kronikasy neşri ýerli habarçylaryna salgylanyp habar berýär. Bu çäre Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky LGBT jemgyýetiniň agzalarynyň %100 bolýan kynçylyklary barada 24 ýaşyndaky kardiolog Kasymberdi Garaýewiň ykbaly bilen bagly çap eden maglumatlarynyň ýzyanyna gabat geldi. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksinde erkek bilen erkegiň arasyndaky jynsy gatnaşyk jenaýat hasaplanýar. Kodeksin 135-nji maddasynda aýdylmagyna görä, erkek adam bilen zina eden erkek adama 2 ýyldan 5 ýyl içinde möhleti belli bir ýerde ýaşamak borcuny ýüklemek bilen ýa-da ýüklemän 2 ýyl içinde azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Türkmenabatda geçirilen ýygnakda çykyş eden polisiýa işgäri raýatlaryň bu hili jenaýatlardan habarly bolup, olar barada häkimetlere habar bermezliginiň hem jenaýatdygyny, kimde kim däp bolmadyk jynsy uğurly adamlary bilýän bolsa, olar barada polisiýa habar bermelidigini, özlerini mälim bolan jenaýat barada habar bermedik adamlaryň kanun esasynda jogapkärçiligi çekilýändigini hem ýatlatdy. Görnüşinden Aşgabatda lukmanlaryň arasynda geyleri we lesbianlary ýüze çykarmak barada görkezme gelipdir diýip habarda aýdylýar. Türkmenistanyň kronikasynyň maglumatyna görä, ýygnak netijesinde 2 hepdeniň içinde saglyk işgärlerini, şepagat uýularyndan başlap, şäher sanepidemiologiýa stansiýalarynyň baş lukmanlaryna çelini, ähli hünärmenleri jynsy gatnaşyk esasynda geçen keselçilikleri ýüze çykarmak üçin barlygdan geçirmek kararyna gelindi. Şol bir wagtda haýsy günlerde haýsy saglyk edaralarynyň işgärleriniň gan barlygyndan geçiriljekdigini görkezýän tertip ýazgysy hem taýýarlandy. Elbetde, saglyk analizi pully we her bir barlygdan geçen saglyk işgäri öz jüzünden 270 manat tölemeli bolar. Şeýle-de o bolardaky saglyk edaralarynyň işgärlerini öz berkidilen 14-50 ýaş aralygyndaky ýaşaýjylaryny gözden geçirmek tapşyryldy. Bu çäreler azatlygyň 21-nji oktýabrda Türkmenistandaky azlyklaryň, hususan da däp bolmadyk jynsy uğurly adamlaryň kynçylyklary barada çap eden habaryndan soň resmi taýdan açyk reaksiýa bildirilmezden aşaklykdan görülýäni meňzeýär. Azatlyk ilki howpsuzlyk aladylary sebäpli özüniň geýdigini açyk aýtmak we bu mesele boýunça açyk pikir alışmalary başlamak isleýän ýigidiň adyny üýtgedip çap etmek kararyna geldi. Emma makala çap edilenden soň polisiýa 24 ýaşyndaky kardiyologyň şahsiýetini anyklady we ol 24-nji oktýabrda polisiýa çağıryldy. Şondan soň Azatlyk Kasymberdi Garaýew bilen aragatnaşygyny ýitirdi we onuň nirede we nähili ýagdaýda saklanylýandygyny näbelliligi, raýatlarynyň türmelerde ýitirim bolmagy we ol ýerden kätediň ölüp çykmagy bilen bilinýän Türkmenistanda öz jynsy uğruny açyk aýdan erkegiň ykbaly barada çuňur aladalaryň bildirilmegine alyp geldi. Türkmenistanda bir erkegiň öz jynsy uğruny jeňmetçiligi aýan edenden soň ýitirim bolmagyndan alada edilýär diýip Human Rights Watch guramasy 1-nji noýabrda çap eden beýanatynda aýtdy. Mar şäheriniň Galkynyş bazarynda galtakçy bolup zähmet çekýän işgärler galtaklaryň krey nyrhlarynyň duýdansy tas 50% ýokarlandyrylmagyndan şikayet edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň Mari welaýatynyň habarçylarynyň biri habar berýär. Howpsuzlyk aladalar sebäpli Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gizlinlik şertine söhbetdeş bolan galtakçylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, 30-njy oktýabrda bazar administrasiýasynyň resmileri galtaklaryň günlük krey nyrhlarynyň 20 manatdan 35 manada ýokarlandyryldygyny eglan etdiler. Galtakçylar her gün galtagy alanda 20 manat pul töläp pasportyny goýup gaýdýardylar. Olar akşam galtagy tapşyranda da pasporty alyp gaýdýardylar. Çarşembe güni ýerden galtakçylar bazara baranda günlük krey nyrhlarynyň gymmatlandygyny bilip galdylar. Onuň ýokarlandyryljakdygy barada öňünden hiç zat aýdylmady diýip galtakçylaryň biri Azatlyk radiosynyň habarçysyna 31-nji oktýabrda gurrun berdi. Maglumat üçin aýtsak, galtakçylar Türkmenistanyň bazarlarynyň tas ählisinde diýen ýaly bolup, olar üssü demir
ýer we agaçdan ýasalan 2 ýa-da 3 tigirli arabany sürüp Suwdan okudundaky müşterilerin satyn alan azyk we senaat haritlerini ulaglaryna ýa-da taksi açenli daşamaga kömek edýärler. Olar bu hyzmatdan peýdalanýan raýatlardan ortaça 1-2 manat aralygynda töleg alýarlar. Marly galtakçylar özleriniň sanynyň 30-dan geçýändigini belläp, bazar administrasiýasy bilen şertnamasyz işleýändiklerini aýtdylar. Olar her günde gadanýan girdejileriniň köp bolanda 40 manatdan geçmeýändigini aýdyp, täze narhlar bilen gazanç etmek beýlede dursun, ziýan çekjekdiklerini belleýärler. Bazarda her gün baryp galtak sürüp hojalygyny ekleýän adamlar bazar resmiler bilen biz galtak sürüp onça gazanamyzok diýip dawalaşdylar. Ýöne bazar eýleri gulak asmadylar we başga ýerde iş tapsaňyz gidiberiň diýip aýtdylar. Ýöne başga bazarlarda galtakçy bolar ýaly sowda ýok, müşteri az. Galkynyş bazarynyň resmileri bu ýagdaýy bilýärler. Şonuň üçin hem krey narhlaryny galdyrdylar. Biz her günde 35 manat krey berjek bolsak, onda gündediňe 5 manat gazanç ederiz. Käbir günler bolsa muhtuny işläp beren ýaly bolars. Başga ýerde de iş tapyp bolanok diýip galtakçylaryň biri aýtdy. Azatlyk radiosu bu maglumatlary Mar şäheriniň galkynyş bazarynyň resmilerini tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Soňky ýyllarda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we yerli synçylaryň ençemesi ykdysady kynçylyklar, haritlaryň gymmatlamagy hemde gyçylygy bilen baglykda ilatyň gün güzeranynyň kynlaşýandygyny we işsizlikden kösenýän raýatlary has köp görse bolýandygyny aýdýarlar. Aşgabatda senaga tönümleri gymmatlady. Dollaryň gara bazardaky bahasy näçe boldy? Türkmenistana daşary ýurtlardan import edilýän senaga haritlaryň şol sanyny arasaçylyk önümleriniň hususy sewdadaky bahalarynyň gymmatçylygy dowam edýär. Valyutanyň gara bazaryna dollar 18 manat 80 tengeden satyn alynıp 19 manatdan satylýar. Bu maglumatlaryň jekmejekliği barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy habar berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezinlik şertlerine habarlaşan habarçy paýtagat Aşgabatyň Ozal halk arasyna jygyrlyk atlandyrylan iň iri altyn asyr bazaryna satylýan käbir senaga tönümleriniň bahalaryny öwrendi. Altyn asyr bazaryna Ariel kırıýuwjy serişdesiniň 10 kilogramlyk gaby 400 manatdan satylýar. Bu gara bazaryň narhyndan 20 dollary, resmi kursdan 115 dollary barabar bolýar diýip habarçy aýdýar. Satıcı haridyň Dubayda öndürilýändigini, şol sebäpden onuň bahasynyň şeýle gymmatdygyny aýdýar diýip habarçy gurrungy dowam edýär. Ol arasaçylygy degişli beýleki senaga tönümleriniň bahalary bilen hem gyzyklandy. Beýleki galanteriýa haritlarynyň bahalary hem arzan näl. Meselem 400 gramlyk Elsev şampuny 55-60 manada durýar. 25 manatdan bahalanýan arzanrak Türk şampuny bar. Vanish agyrdyjy serişdeleri 65 manat, 100 gramlyk duru sabunlary 6 manat, diş pastalary 30-60 manat aralygynda bahalanýar diýip habarçy aýdýar. Elbetde gara bazaryň narhyna bahalar o diýen gorkunç däl, ýöne dollaryň resmi bahasynyň esasyna hasaplanyny Türkmenistan dünýäniň iň gymmat ýurdu bolýar diýip Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy sözüne goşdy. Deňeşdirmek üçin aýdylsa, mundan 4 ýyl töwereги ozal Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetiniň 2015-nji ýylyň fevral aýy üçin ýurtda haritlaryň we hyzmatlaryň ortaça bazar narhlary barada çap eden ýygyndysyna görä, şol wagtlar Ariel kırıýuwjy serişdeleri 3 kilogramlyk gapda 25 manatdan, 450 mililitrelik Vanish agyrdyjy serişdeleri 8 manatdan satylýardy. Resmi statistika hasabatyna görä 2019-njy ýylyň iýuluny bu haritlar degişlilikde 75 we 25 manata çykdy. Bu hasabatlar bilen Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti 2015-nji ýylyň fevral aýy bilen 2019-njy ýylyň iýul aýy aralygyny Ariel kırıýuwjy serişdeleriniň 200%, Vanish agyrdyjysynyň 212% gymmatlanygyny tasdiklady. Bu senaga tönümleriniň häzirki bazar bahalaryna görä Ariel soňky 4 ýylda 400% ogloý, Vanish agyrdyjy serişdesi 720% ogloý gymmatlady.